Adam öleceğini bilse de umidden tamasını üzmeye. Bu gowa. Eger çıkalyga tapman, paltaň daşy degdi şonu ne etmeli? Hey doğan. Ölme aňsat. Yaşamak kıyın. Yaşajak bolsaň görüşmeli bolýar. Kim bilen, näme bilen? Durmuşyň synaglary bilen. Sen näme bu zatlar bilemokmy? Esas zat näme üçin ýaşasyň gelýär? Ine şonu bilmeli. Men her gün şular ýaly dürlotlar çöpleýän. Derman otlary. Hol depen görýäňmi? Ana şondan aňraşdyň, uloýluga düşersiň. Men obam ana şo ýerde. Oba bolup köpçemenleri obada del. Her kim şäher diýdi, göçüp gaýtdy. Howa bolaýsa onun köý galdy. Obamyza garajy diýerler. Oban gaýra çetinde kiçijek bir ak jaý bardyr. Şo jaý biziňki. Şonda bir hassa ýatyr. Kim ol hassa? Men adamym. Men onun 3,5 ýyldan bäri şu otlar bilen saklaýan. Oňa näme bolýar? Oň ýagdaýy agyr. Avtolow helakçylygyna uçrap, biloňlygyna ýan ýetipdir. Inne oňa Allah kömegi däýmese. Onda hiç hili gymyly hereket ýok. Ýeke bir huş diýmese. Ine şu jaga dermanatlar bilen meniň derdimi ýeňledýän. Azajygam bolsa oňa kömek edýän. Awada elimizden gelse kömegem etmeliler. Ine bu köküň ady Annys. Muňa bolsa ganneper diýerler. Bu porsaňy. Muňa bolsa atgulak diýerler. Hersiniň öz emi jany şifa berji melhemma. Men her gün bular çöpleşdirip, öýe baragada gaýnadyp adamyma berýän. Oň bir wada derdi ýemlänem ýaly bolýar. Ýene daň atyp günnägi ýagolyn agyrsyna çydaman, ejir çekýär. Sen şonu oň gözlerini bir görsedim. Bir gün o maňa şey diýdi. Bike men senden gatyraby. Beýdip uzaldyran ömür. Maňa gerekkä. Sen men öz günüme goý. Düşünä, derdim bir bolsa adarym 2. Sen jan ferek bolup ýörşüň, men derdimi hasam goşalanlar. Şey diýdim ama. Siz näme diýdiňiz? Wah, näme diýeýin? Sesimi çykarmadym. O çydaman soň şey diýdi. Ýöne meni golu gowşuryp, oň ýuwaş-ýuwaş öçüp gidişine arkaýyn teretip bilmene. Eger şey diýsem, ýeke ihlasma däl. Oňa bolan söýgümi atanak çekdim bolmaýar. Bike, siz onu derman otlaryna saklap bilerini öýdýäňizmi? Hawa, ömrümiň ahyrine çen saklamalam bolsa saklar. Men denan maşgala. Denan takdyr nämedi? Garaşmakda hem çydamakda. Men garaşarnam, çydarnam. Gerek bolsa janym bermäge de taýyn. Ine doğan. Men ömrümiň manysyny nämedi? Tuğuleme, Türkmen denanına mahsus olan en gow häsiýetleri özüne jemlän, öz pek süýgüsü üçin ihlas edýän, şu mert denanyň öňünde baş egseňe mazyr.